Salam Mehriban gelingizler. Salam yurttaşlar. Hoş geldiniz hemmäňiz. Ine şuun biz sizin bilen ýene bir arada bolmagymyzyň esas sebäpleri şu Türkmenistanda zenanlaryň aýal gyzlaryň arkalaşygy atly guramamyz bar. Umydo Bekjanowanyň döreden hem şu zenanlar guramasynyň zenanlar bolup toplanyp döreden bir guramasy bar da. Taga guramasy diýes biz oňa gysgaldylan görnüşini. Şo guramada geçen ýolumyza arkamyza seredenmizde biz zenanlaryň hiç ýeli Türkmenistanda hak hukugy bolmandyr diýip pikiri orta atdyk-da. Şoň üçin hem şu guramany döredip geljekde şu türkmen zenanlarynyň hak hukuklary, olaryň maksatnamalary göz öňünde tutulýan zenanlara bir özgürlük diýilýärni, erkinlik, azatlyk ýaly görnüşlerini şu türkmen zenanlaryna ýetireldi diýip şuň siziň bilen bir arada şuň watandaşlar hoş geldiniz hemmäňiz ýene bir gedek. Şu guramada Umydo Bekjanowa şu zenanlaryň geljekde nähili hak hukuklarynyň bolmalydygyny konstitusiýon ýol bilen konstitusiýanyň bir dili bilen aýdanynda şonu şo görnüşde şunun maksatnamalaryny taýýarlap, işläp halk köpçüligine ýetiripdi. Biz hem şonu şuň her kimiň öz pikirini şu geljekde zenanlaryň nähili hak hukugynyň bolmalydygy barada şulary öz zenanlarymyza ýetireldi diýip şuň bir arada watandaşlar siziň bilen hoş geldiňiz hemmäňiz. Bahar hanym başlygyna. Aýjahan hanym öňçe bir belläk geçense ekrany garap dur, görnär. Biz täze Türkmenistanda zenanlarymyza boljak ýeňillikler barada maksatnamamyzy düzdük. Ýöne entek bir häli başlangıç, entek dowamyny ýene düzmeli. Täze Cumhuriýetimiziň ähli ulgamlarynda milletine garamazdan zenanlaryň orny in ýokary derejede bolmagyny türkmen zenany hökmünde bellemek isledim. Çünki zenanlar geçen tarihimizde ähli zorluklary eginlerinde çekdi. Temsizici hem pes orunlarda yer aldylar. Geljek täze Cumhuriýetimizde zenanlaryň ähli ulgamlarda, ýokary orunlarda yer almagynyň tarapdary. Zenanlar saýlamaga we saýlanmaga, ýokary mejliste, parlamentde, hukuk guramalarynyň ähli ulgamlarynda yer almaga münasipdirler. Bilimi yetmeýän zenanlara 6 aýlyk, 1 ýyllyk kurslar bolmalydyr. Zenanlar iş ýerleriniň gysga bolup, hepden soňunda 6-njy güni bazar günleri çağalaryna wagt aýyrma mümkinçiligini döretmeli. Zenan böwreli bolanda ýani ýoldaşy kömekçi bolmaly. Dogum wagtynda ýanynda bolmalydyr. Çağalar üçin cinsiýetine seretmezden çağalar üçin sportyň ähli futbol, voleybol, basketbol, suwda yüzme, buzda tipmek we şuňa meňdeş görnüşlerinden peýdalanmalydyrlar. We ýol gözegçilik işlerinde gaý diýilýär Türkmenistanda polisiýa, prokuror, şolar ýaly işlerde de zenanlarymyz yer almalydyrlar. Men şu gysgar açyk ýazdym. Milletine seretmezden zenanlarymyz ýokary derejede bolmalydyrlar. Ähli ýeňil işlerde bir hepdäniň soňlarynda 6-njy günemi işlemeli bolsa 6-njy bazar gün boş bolmaly. Sebäbi zenan maşgalanyň öý işleri bilen hem meşgullanýar, hem çağalaryna da wagt aýyrmaly. 10 saat işlemeli bolsa zenanlaryň iş sagaty 8 saat bolmalydyr. Öýle we çağalar bilen wagt geçirmeli. Oňa da şu wagt nemeler ýeňilliklerden peýdalanmalydyrlar.
Doğum vaktinde yani yoldaşı yanında olmalıdır. Her taraflayın kömekçi olmak için öňler yani diktatör rejimin döwründe ayarlar göwreli bolýandyr. Hiç ne iýjegi ne içjegi yani yoldaşı bilýän däldirler şonu. Çağı doğum yapıp gelende de kömekçi bolmaýarlar, evinde çekýärler şo kynçylyklary. Şonuň üçin häzir Cumhuriýetimizde yani yoldaşı yanında bolmalıdyrlar. Bu atykça diýjeklerim şundan ibaret. Sağ olun. Sağ olun Bahar hanım. Bahar hanım, men video kameram yapıkmı görkezýär size? Kardeşler size hemen nähili görkezýär? Ýa başlan wagtyň nime boldy da şu wagt açyldy. Bolýar. Sağ olun. Şu ýerde Cennet hanym'a söz bereli. Baş üstüne Cennet hanım. Sağ olun. Ýaşy hanımlar, ýurtdaşlar. Doğrudanım mene şu 100 ýylyň dowamında Türkmenistanda zenanlaryň bir guramasy bar, döredildi diýip hiç görmendim, duýmandım. Aslında iň gerekli gurama bolmaly bir jemgyýetde. Sebäbi ýurdun ýaryndan köprägini aýal gyzlar tutýar. Hatda yer ýüzünde de aýal gyzlar özleriniň problemalaryny, arz şikayatlaryny ýetirjek, çözjek bir gurama, hökman bolmaly ýüz tutulanda. Şonuň üçin mehekde şulary da göze alındy we teklipler, pikirler ortaga atyldy. Guruji mejlisdäki zenanlarymyzdan ýurtda esasy aýal gyzlarymyz ejir çekýän we ýok saýlan. Ýüz tutjak ýerleri de ýok. Ýurtdaky agyr günleri geçirýän aýal gyzlarymyz öz janlaryna kast edýän hem köpeldi. Öz başlaryna problemalaryny çözjek bolup şu çäresizliklere gelýärler soňunda. Çağı ölümleri de az däl. Şu wagt häzirlikçe Umida hanım Taga kanalyny açdy we şonda problemalarymyzy aýdyp durus çözümler bilen bu täze Türkmenistanda hökman guramalaşmaly resmi bir gurama boljakdyr. Hatta siyasi partiýa bolmaly, aýal gyzlaryň arkalaşygy diýen. Şonuň üçin biz häzirden şol guramanyň meýilnamalaryny işlen düzüldi. Guruji mejlisdäki zenanlar tarapyndan şol meýilnamalary Umida hanım Taga kanalynda okap tanıştyryp geçipdi halkymyza. Bu häli garalama şeklinde diýip sizden de teklipleriniz bar olsa goşup bilersiz diýdi. Bu meýilnamalary halkyň sesi bilen, oldamagy bilen güýje girer. Indi bolsa şu ýerde hanımlar her kim öz tekliplerini şu meýilnamaga goşan pikirlerini okap, düşündirşini berip geçer yazan maksatnamasynda. Ozal şu maksatnamadan öň giriş mazmuny okasak, Türkmenistan aýal gyzlar arkalaşy guramasynyň gurulmagynyň sebäpleri, maksady barada guramanyň giriş mazmununda bar. Soň öz taýarlan maksadyma geçerin. Indi şu girişi okap başlaýyn-da. Tarihi maglumatlara esaslansak, Türkmenleriň oguzlara dayanan ve oguzlardan gelip çıkan 5000 ýyllyk taryhy bardyr. Oguzlar döwründe konfederasiýalar bolup, bu düzümlere aýal gyzlar hem gatnaşyp, öz pikirlerini erkin beýan edipdirler ve zerur halatlarda erkekler bilen deň hatarda söweşipdirler. Oguzlar aýal gyzlaryny mukaddes hasaplap, olara ýokary derejede hormat goýupdyrlar.
10-11 asırlarda Arap basıp alıcı Türkmen topraklarına gelip Türkmenlere zor bilen İslam dinini kabul ettiripdir. Şondan beri Arap medeniyetini Türkmen cemiyetinde öz ornunu tapıptır. Hatta Türkmen adı hem şol dövrün mirası bolup Türkmen iman edenler diýmekliği aňladýar. Arap medeniyetinin täsiri bilen Türkmen ayal gyzlarynyň ähli hukuklary elinden alınıp, olar jemgyýetde deň hukukly agza hökmünde görülmendir. Kä halatda gulyaly gyrnak hökmünde satylypdyr. Türkmen ayal gyzlary 1924-nji ýylda Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň esaslandyrylmagy bilen konstitusiýany kabul edilmegi arkaly azatlyga we hukuklara eýe bolupdyrlar. Sowet döwründe döwlet dini jemgyýetçilik durmuşyndan aýrypdyr. Emma 1991-nji ýylda Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almagy bilen dini täsirler ýene ýaýrap başlady. Soňky 33 ýylyň dowamında Türkmen ayal gyzlaryna bir näçe çäklendirmeler girizildi. Mysal üçin milli eginleşik giýmeklik hökmany edildi. Köýnekleriň aşagynda balak giýmek talap edildi we bu ýagdaý izigiderli barlanyp durulýar. Şeýle hem makyaj ulanmak, awtolaryň öň tarapynda oturmak, saçyň reňkini üýtgetmek ýaly hususy hukuklar çäklendirildi. Mundan başga da söz azatlygynyň ýokdugy we beýleki manysyz gadaganlyklar girizildi. Eneler üçin sosial hyzmatlar yeterlik derejede ýola goýulmandyr. Bu bolsa Türkmenistanda döwlet guruluşynyň näsazlygyny we ýurtda jinaýatçylykly toparlaryň kanunlary äsgermezlik edip, öz düzgünlerini ýöredýändigini görkezýär. Şeýle ýagdaýlaryň öňüni almak üçin taga täze Türkmenistanyň maksatlaryna laýyklykda hereket etmelidir. Bu gurama maşgalalaryň, çağalaryň, ayal gyzlaryň hukuklaryny we sosial hyzmatlaryny goramak ugrunda iş alyp barmak üçin döredilýär. Bu teklibi MHK-nyň guruji mejlisine hödürlenýär. Taganyň partiýa hökmünde resmi taýdan kabul edilmegi we ses berilmegini teklip edýär. Bu giriş mazmuny biraz giň tutuldy. Sebäbi Türkmen jemgyýeti köplenç sebäplerine derňemen, diňe netije bilen göreşmegi ýüze çykarýar. Ayal gyzlarymyzyň ezilmeginiň sebäplerini açyp görkezmek we bu meselede düşünjelilik döretmek maksady bilen şeýle ýazgy taýarlanyldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynda ayal gyzlar we çağalaryň hukuklary barada aýratyn maddalary ýok. Bu meseleler diňe umumy görnüşde Zähmet kodeksinde we Jenaýat kodeksinde agzalýar. Şonuň üçin konstitusiýamyza ayal gyzlar we çağalar üçin aýratyn hukuklary öz içine alýan maddalary goşmak zerurdur. Indi şu ýerde de menem dowamyny öz maksatnamamy aýdyp geçin ýazandan. İlki bilen Türkmenistanda ayal gyzlaryň söz azatlygy, deň hukuklugy bolmagy konstitusiýada bolsa da bu kagız ýüzünde galýar, iş ýüzünde ýok. Täze Türkmenistanda parlamentde 50% deputatlaryň ayal gyzlardan bolmaly. Sebäbi ýurdun ekonomikasyny iň gowy düşünüp bilýän zenanlardyr. Zenanlar öýüň maşgalanyň agramly bölegini göterýänem şolar. Ýene iň wajyp mesele bolup duran galyň meselesini ortadan galdyrmak. Sebäbi ogullaryny öýlendirjek bolup eneler diş gyrnak bolup galyň toplaýarlar. Kars kowal edip
ulu toy edýärler. Toydan soň karz üzjek bolup oglanam daşary ýurda çykýar. Geline de azar berýän yerler kän. Bir öýde 3-4 gelinli maşgalalar bar. Ayrı jaý alyp bilmän. Şonda maşgalada uly gowgalar döreýär. Şol maşgalada doglan çağalarym gowgalaryň içinde ruhy taýdan bitdik ýagdaýda ulalýar. Şonuň üçin ýaş çatynjalara, ayrı ýaşamak üçin ýeňillikli kredite jaýlar berilmeli. Her maşgalada çağa sagdyn ruhly ýetişmeli. Ene çağı bilen bir gopmaz bagdyr. Şonuň üçin köprek şular üçin sosial hyzmatlary, hukuklary bermelidir. Enäniň egitimliligi çağanyň gelejegine uly täsir edýär. Maşgala psikologlar mekteplerde we çağalar bagynda psikologlar päskelli çağalar üçin de gerek. Ýöne bu sosial hyzmatlary aýal gyzlara, çağalara bermek üçin esasy altyapylar gerek. Altyapy bolmadan bu şertlere getirip bilmez. Meselem, internet ulgamlarynda işlejek bolsaň, adresler boýunça Türkmenistanda tapıp gelip bilmeýärler. Sebäbi internetini açaňda adres görkezip bilmeýär. Ine şular ýaly kommunikasiýa altyapylaryň edilmesi gerek. Ozal bilen şu kommunikasiýa altyapy edilende kargo bolsun ýa-da Türkiýede KADES uygulamasy bar. Şol konum boýunça gelýärler. Tiz kömek çağrı merkezlere tizden tiz gelip bilmesi için interneti açandan yerleşim belgi bilen adresi görüp bilmek için gerek. Şular ýany maksatnamalary taýarlattym. Sözüm bitti. Jemledim. Sağ olun. Sağ olun Cennet Hanım. Gatgow maksatnamaňyz haýyrly uğurlu bolsun. Şerde Melike Molim, Ystagly diýdi Leyla hanım, Melike Molim söz bermek bolarmy? Bolady bemalal. Başdan Emel. Hanımlar, men giriş saat edip oturjak gel. Men saýdaýyna görüp oturtmän bilen ýurtaşyna eklenjiden çykan eneler, atalar, çağalar aňyrda aýry aýraçylykda ne ene mährini ne ata mährini görüp bilýärler, ne bir iýdili adam şekilli ýaşaýşy bar çağalarymyzyň. Derde käbir denarlanmaz eneler çağalaryny görmeden, örkiden, dünýeden ötenlerimiz bar. Şoň üçin şu denarlar üçin men denarlary diýwarlym äkli toplum üçin, türkmen jemgyýeti üçin geçerli elbetde. Men direkt maksatnamamy okap bereýin. Her bir denar işlemeli, okamaly, öwrenmeli ve en önemli hem saglykly bolmaly. Häzir Türkmenistanyň içinde hastalar gatykän 28-29 ýaşynda ýaşajak kalp krizinden ýene bir şoňa meňzeş statlardan böwrek yetmezçiligi sebäpli rak keser. Aýsanasaň sowapkän keserkän ýol bürküp oturlar ýaşlar. Şoň üçin hem birinji her bir ýerde we ilçede iş yerlerini açmaly. Bu zatlar elbette yer su reformasy, sade reforma geçirilen soň täze Türkmenistana mümkin boljak şertler dörejekdir. Her bir ýerde we ilçede iş yerlerini açmaly. Çağalar, bagy, mektepler, illerde ýokary okuw jaýlaryny açmaly. Her kim Aşgabatda gidip okujak bolmaly. İkinci, saglyk
sektoruna hyzmat edip biljek ähli punktları, poliklinikalar, hastaxanalar, saglyk öýleri, ýokary şeýerli medisina enjamlary bilen öpçün edilen şekiline gurulmalydyr. Ine şu taýda biz Türkiýede işläp ýör. O ýerlerine de saglyk ojaklary diýip bardyr. Şäherde de her mahallede saglyk ojaklary bardyr. Şo taýda ýakynda hastaxana bolsa da ýene şo saglyk ojaklary diýip bar. Gaty bir acil ýagdaýda hökümet saglyk ojagyna baryp ýüz tutup berýär. Doktor görüp bilýär, saglygyny kontrol etdirip bilýärler. Bizim o ýerlerimizde bu zatlar ýok. Odan şähere barýan çağda o hasta ölýär. Ondan şo saglyk nimesi her ýerde hyzmat berilişi gurulmaly diýip düşünýän. Üçüncü, her bir ilde we ilçede medeni dinçaş yerlerinin kitapxanalar, parklar, kafeler, restoranlar, kinoteatrlar, näme diýilýär, bakım salonlarymy, gözellik salonlarymy denanlar üçin şular we şulara meňdeşleri gurmaly. Dördüncü, sport meydançalary, sport zallary, salonlary bolmaly. Her kim işden soň ýaşlar esasanam sport bilen meşgullanmak isleýänler şo taýyp baryp wagt geçirip bilerler ýaly. 5-nji, her bir ilde diagnostik merkezleri açylmaly diýip düşünýän. Tebäri bir diagnostik merkezi Aşgabatda bar bolsa, plança aýlap o taýda oçura ýazylyp, nowata durup, bizim her bir zadymyzam nowatly. Nowatyň etgençe-de ölüp gitýän. Şol bolmaly, soň öz ilçeň, öz ilinde bar bolsa, barmasam peýdalanmaga mümkin kolay bolýar. Onsoň indi men ýaşaýan şäherimde 2 sany neme bar? Böwrek sanatoriýasy we pansionat bar. Onsoň arçman bar, mollagara bar, bildiklerimi aýdaýyn, bilmeýänlerime bilýänler aýdarlar. Öz nemeler, maksatnamalaryna görkezerler. Biram Çärçöwde Karamýansyň sanatoriýasy diýip bir sanatoriýa bar. Olam Karamýan solunyna ermeni öýtýän. Bize bir ermeniň ýa orsuň ady takylan hemme zadymyzam öz atlarymyzy goýmandyrlar, şoňa şükür etýär. Şolaram bu medisina enjamlary bilen eň soň ýokary şeýle medisina enjamlary bilen öpçün edip şonam köpçülüge hyzmat eder ýaly derejede ýetişdirmeli. Elbetde bu zatlar üçin diňe medisina enjamlary ýa şertler yeterlik bolmaýar. Oň üçin ýörüýte şol urdan bilýän ýokary şeýle hyzmat edip biljek spesialistlere de ihtiýaçymyz bolýar. Olaram nesip bolsa baran soň daşary ýurtlardan getirmeli, özümizdekileri ýetişdirmeli, ýaşlarymyzy. Şu zatlary maksatnamamda nemetdim, galanam izleýijilerimiz, dinleýijilerimiz, vatandaşlar, eneler, her bir denan ýaşlaram öz tekliplerini aýdyp bilerler. Hemmemiz bir watanyna ýaşamaly, bir toprakda ýaşamaly, şo şertlerden peýdalanjak. Maňa da şu zatlar bar diýse, bizim gözden gaçyranlarymyzy öz tekliplerini aýdyp bilerler. Taglykly ýaşata her bir enede hem çagatynyň ýanyna çagatyna görýär, şoňa terbiýe de berip bilýär, taglygyna da seretdirip bilýär. Ýurdaşyp bir ýerlere gidip o daşary ýurtdan men saňa pul uguradaý taglygyna seretdir diýip bizim aňyrda taglyga seretdirýän taglykçylar bar bizde. Jellatlar bar.
Bolýa sag bolun, meň aýtjaklarym bu kadar. Sağ olun Melike hanım. Gatky pikirleri orta atdyňyzyna. Şu Leyla hanım başyna söz bereli. Sağ Hoş olun. geldiniz Leyla. Hoş bulduk. Taga kanalını, Taga nesini açılışı aslında no ayal kızlarımız üçün bu neni yaratkan Taga'nı Ömide Bekcanova. Ayal kızlarımızı Taga kanalını maksatnaması ayal kızlarımızın mertebesini götürmek. Ayal kızlarımıza her xili yengillikle yaratıp vermek. Birinciden hem sağlık üçün kurortlu mestalarını açıp vermek. Mesela Firuzanı açıp vermeli. Sağlıklı bolmalı. Öz çağalarını yanında özleri birgelikte bolmalı. Şu maksatnaması Taga nämizi Türkmenistan ayal kızlarımızı bütün näsini azatlıkını, erkinlikini alıp vermek üçün açılgan bu nämiz Tagamız bizeni arkamızda duracak ne şu? Bize enele hazır ayrı yürüptü bagalarından. Meyir yok çağalarında. Ata-enege. Anı şundi bolmalı məs. Taza Türkmenistanımızda bütün ayal kızlarımızı el yeterli neden no maksadi bolsa, ne istegi bolsa, meselen Banisaga barjak şulara yol açılıp vermeli, erkinlikini alıp vermek üçün. Osuna sağlığı üçün, azatlık üçün yaratılgan nämiz bu? Taga nämiz? Kanalımız desem mi? No deyin indi. Ajahan abla siz yardım etin. Guramamız Taga guraması da Taga zenanların arkasına şu dağyalı olup duracak şu guraması şu zenanların guraması diyecek olayım. Bu guramamız bize üçün emez. Bütün Türkmenistan ayal kızları üçün kurulgan Taga guramamız. Anı şu üçün başka ayallarımızam maksatlarını içindeyi derdi bolsa dertlerini aytıp bilədi. Bize bilen paylaşıp bilədi. Taza Türkmenistanımızda kime no gerek bolsa okuş mu, iş mi, ya bir kıyınçılık bolup turupmy, ağırlık mı, keselçilik mi, no näse bolsa bizere şu Taga guramamıza gelip aytıp bilədi. Şunu arkasında duradığın, ayal kızlarımızı arkasında duradığın guramamız şu. Yine hazır enelerimiz başka yurtlara çağalarını bırakıp getip işlemeke, şu çağalarını ayakta durguzmaka getken. Lekin taza Türkmenistanımızda bu mundiçe ne bolmaydı. Ene bilen bala, gül bilen lala degen yeri ba. Eneler bir yerde boladı balala bilen. Hiç başka yerlere gitmeke ne yok. Kulçuluktan çıkaradı bu guramamız. Azatlıkını alıp beredi on gurama. İni şu için açılgan guramamız bu. Taga guramamız. Ayal kızlarımız. Sizlere
Nerede bolsaňyzlar ham bize bilen nätip, gepleşik etip, derdinizi paylaşıp, dün bolmaganda indi şu nämeze gelip aytyp bilesler. Yorumuňuzy ýazyp bilesler. Diňe bize üçin emas. Sizler hem basla. Bütün Türkmenistan ayal kızları gelmeli şuna. Azatlyk istegerler, kulçulukdan çıkmak istegerler, sağlıkny istegerler, çağalaryny yanında, çağalaryny göz öňünde büyütmek istegerler, gelip biledi. Taga kuramamıza yüz tutup bilesler. Ana taza Türkmenistanımızda şu her hili näle açılmakı gerek. Ayal kızlarımızı no istegi bolsa şuna erişmeki gerek. Sağlık, bizlerde yine hazır psikologlar yetişmeydi. Ayal kızlarımızın psikologu buzulgan. Şunu üçün psikolog ayal nelerimiz gerek bizlere, ayal kızlarımız. Her hili işlerini açıp berediler. Kimni elinden gelgen iş bolsa şunu açıp vermek için kurulgan kuramamız bu. Hazırlıkça şunu aytın, sağ bolun söz bergeniniz üçün. Sağ olun Leyla hanım. Bu fikirleri orta attığınızda kardeşler şu köp yurttaşlarımızın bir fikri var da Sovet döwri en gowy zamandy dip özleri şeyde bir fikir dediler da. Emma şu Sovet döwründe de insanların hak hukuky has aşakdadı. Esasen şu zenanlarımızın hiç şeyli haky hukuky yok diýen ýaly Sovet zamanında. Sebebi gaty agyr zähmet çekip zenanlarymyz kıyın bir durmuşdy başyndan geçirýärler da. Şoň üçin şu guramamyzy şu Türkmenistanyň ayal gyzlar arkalaşygy atly guramany döredip şu Milli Halas Etiş Komitetiniň agzalarynyň şolaryň Milli Halas Etiş Komitetiniň garamagynda şu gurama döredildi. Şu guramanyň Umyda Bekjanowa Türkmenistanda konstitusiýon bir guruluşyň ýoklugy sebäpli şuny konstitusiýa kady kanunlary ýaly edip şuny öz maksatnamasyny işläp düzdiler da. Şonam biz enha şu size ýetirip otyrys. Her kim öz pikirlerini şu geljekde şu taga guramasynyň zenanlarymyzyň hak hukuklary, geljekde şolaryň durmuşlary nähili şertlerde bolmalydygy barada şu maksatnamanyň üstü bilen size ýetirip otyrys. Şu Türkmenistanda aýtsaň kandat aýda oturmalyda zenanlara bolan bir garaýşa hiç ýeli yok diýen ýaly. Sebebi zenanlara hemmede gadagan zenanlar ýa-ni neme jene tanymam, Bahar hanymam beýle kardeşlerim bellep geçdi da şu maşin sürmek gadagan, saçyny boýamak gadagan, makyaj etmek gadagan, aýsana soň soga var. Zenanlar munyň tersine bizim başymyzyň täji bolmaly. Enelerimiz, ayal gyzlarymyz bizim başymyzyň täji ýaly görülmeli Türkmende. Bunu biz geçen asırlara seredenimizde de bize ene mamalarımızdan gaty gowy bir däp desturlar diýermi, edep ekran diýermi. Hemme zatlary bize miras hökmünde goýup gitipdirler. Emma häzirki döwre seredeninde Türkmenistanda zenanlaryň hiç ýeli hak hukuky ýok. Olara ne sosial taýdan bir hyzmatlar var, ne de medisina tarapyna seredende de hiç ýeli medisina Türkmenistanda ýok. Absolutna medisina hyzmaty, medisina sistemasy Türkmenistanda çökün. İşläp bilen ok hiç ýeli öz yurttaşyna medisina hyzmatyny doly ýokary derejede diýmäli, doly derejede hiç ýeli görkez bilenak. Ol zenanlara beýlede dursun. Ýani Bahar hanym bellep geçdi da şu dogmanalarda çağa dogurlayan öýlerde zenanlara edilen
hyzmatlaryň iň bir pes derejededigini bellep geçdiler. Şonuň ýaly ähli tarapyna seredende şu zenanlarymyza gelip bir ýymyň bir uwjy ýene-de şu zenanlara gelip daýanýar. Sebäbi agyr gün güzeran görýänem ýene zenanlarymyz bolup durýar. Daşary ýurtlarda ine özümüz ýaly daşary ýurtlarda bir balagasyny maşgalasyny eklemek üçin ýurtlarda hyzmatda geçýär. Bularyň geljekde näme iş edip biler? Biziň iň gowy wagtymyz, şu wagt zamanymyz, wagtymyz gidip durda. Biz bir geljekde döwlet işini ýöretmeli zenanlarymyz ýa-da bolmasa Türkmenistanyň ähli jemgyýetçilik işlerinde özlerini görkezmeli. Geljekde şol ýaş nesle görelde bolar ýaly işler alyp barmaly zenanlarymyz ýurtdaşynda gulçylyk edip ýör. Şoň ýaly işler alyp barmaly wagty zamany geçip gidip otur. Zenanlarymyň bir esasy öz hyzmatyny görkeze almaly wagty da şu wagtlar. Emma şu maşgala ýüki zenanlaryň gerdenine düşen üçin şolar ýurtdaşynda agyr işler edip ýörüs biz. Bahar hanym baş üstüne. Häzir ýyl-ýyldan Türkmenistanyň içinde adam sany azalýandyr. Ýöne öz ýanyndan patologdan ýokardan alyp, howadan alyp 7 milyon diýip ýazýar. 7 milyon halk ýok Türkmenistanyň içinde. Öňkü ýaly çaga doguryan, çagany dünýä getirýän eneler ýok. Öýlenýärler, soň ýa ýoldaşy ýurtdaşyna çykyp Türkiýe, Russiýa gidýärler, ýa-da erhele bolgan gidýärler, otan pul gazanjak bolgan çaga dünýä getirmeýärler. Ine şoň üçin hem Türkmenistanda nesil öndürilýän däldirler. Dogum çaga dogurýan hassahanalar aýallara bir şu bize nesil öndürýär. Ýurdumyzyň geljegi diýip koşulary güler ýüz beren aklar, pulunga seredip diýerler, urulýan aýallar bar. Nädip dogursaň şeýdip dogur diýip bir oda taşlap goýýan aýallar bar. Özümüz hem bir ene bolan soň o zatlary eşdiýäsde. Şoň üçin hem täze Türkmenistanyň aýallarymyza, zenanlarymyza has gowy üns bermeli. Bular nesil öldürýärler. Maşgala bozulmasyn, maşgala galyň diýen zat bar-da Türkmenistanyň. Toyunu etjeksin, onun bir topar galyň töleýän berge barken eneler hem çağalaryny, gyzyny eneler, esasy atalar gyzym men satjak diýip o sığır satan ýaly edip tutmaly da. Gyzyň ol öýde köselýär. Bergim bar diýip ağaç eder, daşary ýurda gitmek zorunda galarlar. Şoň üçin en atalarym şolary düşünmeli. Hem şu galyň diýen zaty düýp teýkarnyň gadagan etmeli. Gerek de şu galyň täze çağalaryň hemme agzy birligine, maşgala durmuşuna, hemme zadyna öňüni kesýän şu galyň. Ýene näme aýtjakdym men? Häzirlikde şolar aýdyn. Sağol Bahar hanym, gaty dogry bellep geçdiň şu galyň meselesi, ýani şu durmuşa zenanlara ýene gelip direldi, şu zenanlar ýene-de ejesi soň aladasyny edip şu galyny bergini üzmek üçin ýene-de agyr işler etmeli bolýar. Cennet hanym baş üstüne. Sağ ol. Benim bir kıskaça yine neme açacak zadım. Yani Malika Hanım neme deyip de girişi oka oturacakta giriş zatıydı. Bu men okan girişim neme şol aslında öňden yazılıpdı da ta guramasının näme sebäpden näme maksad bilen gurlandygy barada şol giriş mazmununda anlatmak için şoň üçin okadym o girişi. Soň
Näme Umida hanymam muny umumy okap geçipdi. Soň bir her kim öz maksatnamalaryny okap geçer. Aýdar atlary okamadan okadda umumy Umida hanymam özüniň maksatnamasy bar. Olamyndy gelinçe özü okar düşündirer diýjek boldum. Soň şul näme konstitusiýamyzda nemeler ýok da bir aýratyn gelin gyzlarymyz üçin maddalar ýok, bir umumy bir näme geçen ýer bar, şoň üçin bir 16-my näçe 17-mi nämäni okap geçipdi Umida han az ýadyma düşenýok. Şolary soňky nemelerde tanıştyrarsa okap geçerse maddalar goşupdykda ýene de başga ýurtdaşlarymyz, aýal gyzlar, jananlarymyz öz tekliplerini ýene goşup biler, gelip öz pikirlerini aýtyp biler diýjek boldum. Sag bolun. Sağ ol Cennet hanım. Gaty gowy pikir aýtdyňyz. Şu taga guramasy, şu jananlarymyzyň agyr zähmetleri başyndan geçirýende üçin şu taga guramasyny döretmek kararyny aldy da. O bilen Milli Halas İş Komitetiniň garamagynda döredilen bir gurama. O geljekde jananlaryň, türkmen jananlarynyň ýa-da bütün dünýäde ýaşaýan türkmen jananlarynyň arkasında bir dağ ýaly bolup durjak gurama hökmünde öňe çykdy. Munaym ýa Cennet hanyň belleşi ýaly şo giriş nemesini, maksatnamasyny aýtyp geçdi da. Şol öz içine bir topar maddalary alýar. Ýa-da bolmasa ne çağa hak hukuklary, çağalaryň geljekde nähili bilim almagy barady, ýa-da erkekleriň jananlary bolan garaýşy nähili bolmaly, geljekde nähili jananlara edilmeli hyzmatlar, ýa-da geljekde jananlaryň öz maksatnamalaryny ornaşdyryp bilmekler üçin kän bir maddalara bölünýär. Munam ýa Cennet hanyň aýtyşy ýaly geljekki gepleşiklerimizde hasta köp giňişleýin düşündirer diýip size ýene şu ýerden ýatladys. Melike Moğolum, hoş geldin. Baş üstüne elinizi galdyrdyňyz. Şu taga guramasyny aslında biz döremeginiň sebäbi, şu döremenden bilerdi. Türkmenistanda aýallar, jananlar bir hiç mal yerine goýulýan bir neme gul bilemok. Şol janan haýsy gelin olup baranyň bolsa şo taýda gul, en atasynyň öýünde de gul. Bu araplaşmadan soňam ba Ruslar gelip hem hasam baskı altında yetişen cahil toplum jananlara hiç hökümünde seyretmeye başladı. Biz Türkmenistan'da özümüzün jananlygymyzy bildikmi? Biz işleyen bir gural hökümünde görülýärdik. Şoň üçin her kim, her bir janan öz çekenje azabyny, çekenje birini bilýär, bilip dur içimizden geçeni özüm bilýän ýere. Şoň üçin Umida hanymam şol jananlardan biri bolan üçin ana şu taga guramasyny açmana karar berdi. Bir näçe şeýle nimelerim jany ýanan jananlar durmuşdan ýanan yan ýoldaş tarapyn, gaýyn tarapy edilen jananlar da gelip toplanıp ine şu taga guramasyny açmagynyň maksadam ine şu biz ýaly ýanyk köýük jananlar ýurdundan aýra, çağalaryndan aýra şeýdip gurçulukda süýrenip ýöremesinler. Gelecekde jananlarymyza her hili şertleri döredip bereli, öz çağalarının arasından önüp ösünler, çağacıklarını arkaýyn okadyp birsin, söýüp birsin, terbiýe berip birsin, gujoklap birsin, ne şu taga guramasy döredildi. Buram ýörüýte jananlar üçin her bir janan şu taýyp baş goşulyp biler, öz derdini paýdaşyp biler,
tuğçadymyň bu gurama üçin eden işler gatdyken soň üçin Umyda hanymy o yakalan olup tutan olup häzir geri gönderip merkezinde saklamak bir manysyz zat. Bir öz halk üçin, zenanlar üçin eden işler gatdyken şunu belläp geçeýin diýdim. Sağ olun Melike Hanım. Şu doğrudanam Umyda Bekjanowanyň şu guramany döretmek üçin gaty uly hyzmaty uly diýip belläp geçdiňiz. Doğrudanam bu gaty uly. Ol sebäbi bol işiň daşyndan gene de watandaşlarymyza, türkmen ýurtdaşlarymyza şu konstitusiýanyň madda düşündirip, şoň içinde de yine de denanlaryň hak hukuklaryny düşündirip gelýärdi. Ýöne bu türkmen şunki türkmen hökümetine goşadyrmak üçin hökümetine yaramady. Şoň üçin şunkyn Umyda Bekjanowa lagerinde Türkiýanyň oturýar. Emma biz onu beýle ýagdaýda goýmarys. Hökman onuň arkasynda bütün zenanlar dur. Ondaşyndan türkmen watandaşlarymyz dur. Milli halas etiş guramasy, halkyň sesi hemme guramalarymyz Umyda Bekjanowany goldap uly işler edip çykyşady otyrlar. Biz bu geljekde näme şu rejimi biz ortadan ayırmasak zenanlarymyza da türkmen watandaşlarymyza da bir gogun ýok da şoň üçin şu gurama döredildi. Geljekde de şu guramanyň ýanky maksatnamasyna türkmen zenanlarynyň öz goşjak, aýyrjak özleriniň pikirleri bar bolsa, jikmejik bir inçe pikirleri bar bolsa bize gelip goşulmaklaryny şu ýerden ýene de şolara teklip edýäs. Hökman bize şu Milli Halas Etiş Komitetine gelip bir agza bolmasaňyzam şuňa şu tagy guramasynda edilen çykyşlar bar. Umyda Bekjanowanyň 2 ýyldan bäri alyp barap oturan çykyşlary bar. Her nemesini jikmejik düşündirip berip otyr watandaşlarymyza. Şol tagy guramasyna bolsun, halkyň ses kanalyna bolsun girip şonu görüp bilerler. Şu ýere öz pikirlerini ýazyp bize ýetirip bilerler. Şu ýerde telefon nomery da bar Umyda Bekjanowanyň. Ýoksa da biz şu ýerde öz nomerlarymyzy goýarys ýene de. Eger bize bir goşjak, aýyrjak ýanky maksatnamasyna geljekde zenanlaryň hak hukugy nähili bolmaly, şu zatlara öz pikirlerini aýtyp biljek zenanlarymyz bar bolsa, şu telefon nomerleri üstü bilen biziň bilen habarlaşyp öz pikirlerini ýetirip bilerler diýip şu ýerden size ýatladýan watandaşlar. Bahar hanym eliň ýene galdyryldyr. Belki goşjak aýyrjagyň barmy? Neme öňe kiminäni ýagny Merdam Muhammedow ogurladylar. Adam kaçakçylyk wezipelerini ullandylar. Seýdip Merdam Muhammedow ogurlap uly jenaýat işlediler. Özünün jenaýetçi terör tapardygyny bir gezek subut etdiler da. Soň Umyda Bekjanowa, Umyda hanymy beýdip yakalap, ýyzyny dişikledip ýene bir gezek özleriniň jenaýetçiliğini subut etdiler. Umyda Bekjanowa näme diýdi, näme etdi, näme ýamanlyk etdi, adam öldürdimi, ogurlyk etdimi, adam gaçyrdymy, ogurladymy, näme ýamanlyk etdi. Bu şu wagt häzir hemmemiziň derdimiz bir Melike Moğolim ýa-ni Melike hanym bellek geçdi da. Umyda hanymyň ödüm çağalygyny ýaşamady. Men özüme bir şeýle ondan soň durmuşa çykandan soň gelin bolup bir gelinligimi ýaşamadyk. Bir aýak astyna mertebesi depelenen adam hasabyna görülmeýän bir durmuş ýaşadyk. Ine şu zatlaryň hemmesini eşitip oturup Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlary eşitip oturup ene tagy gurulmasyny açdy. Aýalgylarymyza destek bolmak üçin, kömekçi bolmak üçin, şolaryň arzy halyny dinlemek üçin tagy guramasy açyldy.
Ondan soň ondan soň ne maksatna täze Türkmenistana nämeler etmez. Şu atdan taýarlanalyň diýdi maksatnamalary. Ýene-de galan gaçany bolsa üstünde bolmaly, taýarlanmaly diýip maksatnamalary düzdi. Türkmenistana barandan soň ene aýal gyzlaryň arkasynda durjak, aglanyň göz ýaşyny süpürjek, hemme yeter yetmezine kömekçi boljak. Şolaryň mertebesini, aýal gyzlarymyzyň, jenanlarymyzyň mertebesini beýgerjek bir gurama şu. Umida hanym köp sag bolsun, aramyza da ýakynda geler. Ýöne buny şey diýip ýüzüne düşüp ýakalanlaram. Häzir Türkmenistana cezasyny çeker. Ne şulara aýtjak boldum, ine şu taý guramanyň kanaldan telefon nomerleri alıp her bir jenanymız arzu halyny aýdy biler, maksatnamasy barmy, isleg arzuwy barmy, habarlaşyp bilerler, aýdyp bilerler. Sag bolun şulara aýtjaktym. Sağ olun Bahar hanım. Doğru, şu geçen nemämizde seredemizde Türkmen zenanlary gaty kän doğrulukları görüpdirler diýip biz geçen gepleşiklerimizde de şu zenan türmeleri barada geňişleýin durup geçildi da. Emma şu zatlar täze Türkmen Jumhuriýetinde bolmaly zatlar däl. Zenanlar hasta ýokurda bolmaly. Ýokary derejelerde olar bolmaly diýilen düşünje bilen şu taýga guramasy döredildi. Zenanlaryň arkasynda daýal bolup durjak guramasy. Muňam daşyndan şu Türkmen zenanlarymız ine şuňky Türkmenistanda gaty kyn günleri başyndan geçirýärler diýip kän belläp geçdik biz aşağı sebäbi Türkmenistanda ne medisina hyzmaty, ne sosial hyzmat, başga taraplara ähli tarapa seredende bir pes derecede. Şoň üçin hem Türkmen zenanlaryna ýurtdaşynda biz şu gulçylyk etip maşgalasyny eklemeli, şu datlar gerdenine düşenseň şuňky gün Türkmen zenanlary gaty agyr günler başyndan geçirýär diýip şu gurama şoň üçin döredildi. Sebäbi bir rahat durmuşda ýaşaýan bolsa, ýa-da bir iýmit ýetmezçiligi diýessäne maşgalada iň bir zerurdat iýmit ýetmezçiligi bolup durýar şuňky. Muň üçin hem zenanlar ýene-de öňe çykmaly bolýar. Şol maşgalasyny eklemeli, gazanyny gaýnatjak bolsa, ýene-de zenanlaryň gerdenine ähli işler şoň agyr ýük şoň gerdenine gelip diýrenýär da. Şoň üçin hem zenanlarymız birinji orunda bolmaly. Bu täze Türkmen Jumhuriýetinde de ähli zat şu zatlar göz öňüne tutulup, şu maksatnamalar işlenip düzüldi. Ýene-de şu maksatnamalara ýanky aýdyşymyz ýaly goşjak aýyrjaklary, pikirleri bolsa, şu gepleşigimiziň üstü bilen ýa-da şu gepleşigimiziň aşagyna özleriniň pikirlerini ýazgy görnüşde de galdyryp bilerler. Başga bizim goşjak aýyrjak näme pikirlerimiz ýok bolsa, şu ýerde jemlesek nähili görýämiz watandaşlar? Jemlädiňmi? Beýleki gelip bilmedik zena. Aha. Bizim şu gelip bilmedik zenanlarımız var da. Sebäbi iş ýagdaýy şu bizim ýygnanan gün wagt sagatymyza dogry gelmändige üçin gelip bilmedik zenan kardeşlerimizden bar. Olar bilen belki başga bir geljekki gepleşiklerimizde olaram öz pikirlerini, maksatlaryny size getirer diýip umyt edýäs. Gepleşigimiz size gowy täsir edendir diýip ýene-de size umyt edýäs. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçe hoş sag bolun watandaşlar. Gelin gyzlar, kardeşler, size de ulukan minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şu öz işiňizden ene şu Türkiýede agyr zähmetde işläp ýörsa hemmämizem biriniň öýüniň işini edip şonu ýaly bir hasta bakyp şunu ýaly işler edip biz şu işleriň daşyndan öz işimiziň şu esasy işimiziň şu zenanlar guramasy bolup durandygy üçin şuna bir sagat ýaly wagtymyzy aýryp gelip şu ýerde öz pikirlerimizi siziň bilen paýlaşaly diýip boýdaşlar, zenanlar siziň bilen paýlaşaly diýip geldik şu ýere.
Şoňa üçin size ulaka minnetdarlygymyzy bildirýäs. Geljekki gepleşiklerimizde görüşençe hoş sag bolun. Sağ olun.